Salam gelin gyzlar. Ne gyzlan biri şu ýerde kürçokdan kürçok bilen çeşke örülüşini görkezseňiz diýipdir. Ine görkezýän. Umuman kürçogyň örülüşi, nime çeşkaň örülüşi esasan 5 tane basgançykdan ibarat. Şoňam ilkinjisi ne burundan başlaýar. Muňa rusça aýdanda kalço amigurumi diýilýär. Ilki bilen biz şonu almaly. Ine men häzir görkezýän size. Täzeden başlaly. Ine ýüpimizi allyp, iki barmagyň daşyndan ýüpi aýladyk. Ine. Şeýle ine bir ýüpüň gysga tarapy, bu uzun tarapy, ine kalçoňam özü. Ine şuň aşagyndan kürçogymyzy geçirip de uzun tarapyndan bir halkany galdyrdyk. Galdyrdyk da ikinji halkany şondan alýar. İkinci halkalyk, ine biziň kalçomuz şu bolýar şu halkamız. İki halkalyk, ine üçüncü halkamız. Ine biz şuň gysga tarapyny hiç ýerek aýyrman şuň bilen bile ýöretmeli. We şu taýda 9 sanak sütün almaly, bir aýlagly sütün. Biz ine birinjini allyk, ikinji, ine üçüncü, ine gelin gyzlar, biz 9 sanak şu ýerden halkalyk, 9 sanak sütün allyk. Inni biziň etmeli işimiz şuň gysga, ýüpimiziň gysga tarapyny alyp şunu çekýär. Ine bolly, büzülli. Inni birinji alan 3 sanak halkamyzyň üçüncü halkasyny boş halkadan ýüpi alyp birikdirdik. Ne gysganam gatyrak çeksek şonça da büzüllüde ine biziň çeşkamyzyň ine burny emele geldi. 9 sanak sütünjükli çeşka. Inni men size häzir bir skema görkezýän. Inni serediň gyzlar şu ýerde biz tegelek örmeli. Ine 1, 2, 3 hatyr tegelek örýär. Her tegelegiň öz nähil diýin düzgünü barda örülüşiniň. Ine şu ýerde görkezilýändir. Men size görkezýän häzir. Esasyny. Serediň biz 9 sanak allyk da sütün allyk şu ýerde. Inni şu sütünü ikisi köpeltmeli. Biz ikinji hatyrmyzda her sütünden 2 sanak sütün almaly. Ine şu ýerde görünýändir. Her sütüniň üstünden biz 2 sany sütün alýar. Şonuň üçin biz ine 1, 2, 3'ü geçtik. Ine düşünmeseňiz ine edil üstüne halkalar gitýändir. Şu ýerde 9 san halka bar. Biz ine birinjiň üstünden birinji sütün allyk. Inni ýene-de şu halkada girip ikinji sütün alýar. Ine ikinji halkaň aşagyndan girdik. Bir sütün allyk. Ne de ikinci sütün allyk. Ine biz 2 sanak sütün şu ýerde 2 sütüniň üstünden biz 4 san sütün allyk. Bu da üçüncü paramız bolýar. Diýmek, eger biz 9 sütünden başlan bolsak, munam alsak, inni bize 18 ikinji hatar gutoramyzda bize 18 san sütün bolmaly. Ine gelin gyzlar, biz şu ýerde 9 sanak sütünden 18 sanak sütün allyk. Her sütüniň üstüne 2'den sütünü ördükde 18 etdik. Inni 18 men şu taýda tegelegiň örülüşiniň kanunyny size görkezjek bolýan düzgünni. Ine serediň biz şu ýerde ikinji şeýle görünýärdi.
Ine ikinci hatarımızda biz her sütünün üstünden 2 sütün aldık. Ine üçüncü hatarda bolayın. Biz şunu bir sütünü her 2 sütünün birine 2 alyaz. Ine bir sütünü bir gezek örýäs, ikilenci sütünü 2 gezek örýäs. Ine mında bir gezek gitýär, bärde 2 sütün gitýär. Düşünikli boldum ka diýen. Häzir men ne teredim? 1 2 Ine şu sütünden başlap görelim. Ine biz birinci sütünü bir sütün alýas. İkinci sütünü biz 2 sütün alýas. 1 Ine bir halkaň aşagyndan ikilenci sütünü alýas. Ine biz üçüncü halkaň aşagyndan ýene-de bir sütün alýas. Dördüncü sütünün aşagyndan biz ýene 2 sütün alýas. Ýani bir sütünden bir sütünün üstünden bir halkaň üstünden bir sütün alyp gitýär, ikilenci halkaň üstünden 2 sütün alyp gitýär. Näseredin? Bärde ine bir halkadan bir alynan, bärde bolýan bir halkaň üstünden 2 sütün alynan. Ýani şunu şeýdip gezekleşdirip gitýär. Indi şu ýerde bize 27 halka boldy. Eger sizin ýüpüňiz galynrak bolsa, onda şu 27 halkalygyna da bolýar. Ýöne menki ýaly inçerak bolsa, biz ýene-de bir hatary aýlamaly bolýar. Indi o hatary aýlama üçin ine men şu 3-nji hataram size görkezeýin. Bärde 2 sanak bir her halkadan bir-birden alınıp gidilýär. Ine üçüncü halkadan 2 sütün alınıp gidilýär. Ine 2 sanak bir-birden alınan, üçüncü halkadan 2 sütün alınan. Toýst ne seredin ilki her haýsyndan 2 salynýar, ikinji hatarda 2den biriň 2 sütünden birine nemede 2 sütünden 3 sütün edilýär. Ne şey diýsek dühat düşünükli bolar. 2 sütünden 3 sütün edilýär. Ondan üçüncü hatar aljak bolsak, ýani dördüncü hatar aljak bolsak, onu üçüncü hatardan alınýar. Nemede 4 sütün alınýar. 3 sütünden 4 sütün alınýar. Şeýle bolýam kadýan. Siz şunu özüňize suratda şey diýip alsaňyzam özüňize düşünükli bolar, şaýda gat düşünükli ýazarlar. Men häzir ýene-de bir sütün almaly bolýan şunu, ýan gaýdanlam size düşündirjek bolayyn. Ine teredim. Bizine birinji hatardan 2-ni alyp 1 2 Inni 2 sany bir-birden alýar sütüni. Ine ikinji halkada girdi. Inniki halka giremizde, üçüncü halka giremizde biz şutaýdan 2 halka alýar, 2 sütün alýar. Men ýene bir gezek görkedeýin size. Birini alyp bir halka, ikilenci halkadan ýene birini alyp, indi üçüncü halkadan üçüncü halkadan biz ýene-de şol halkadan ýene birini alyp. Ine ikisini bir-birden, üçüncüsini 2 halka alýar. 2 sütün alýar. Ine gelin aýdylar, biz şu ýerde bir rät, birinji hatarda 9 sütün aldyk, ikinji hatarda 18 sütün boldy, üçüncü hatarda biz birini bir örüp, ikinjini 2 örüp, biz 27 halkalyk sütün aldyk. Üçüncü hatarda ikisini bir-birden örüp, üçüncüde 2 sütün aldykda jemi şu wagt 36 halka var şu ýerde.
4 hatarda 36 halkalık. Inni biz şunu inniki 3 hatarı hiç zat goşman we hiç zat ayırman şudur şunu yine de 3 hatarmady öýrýär. Soň görüşürüz häzir. Ine biz 3 tanak soňky hiç ile köpeltmän etmän öýren 3 tanak hatarmy. Ine biz çeşkamyzyň burnuny örüp bolduk. Inni esasanam şu ýerde biz 2 tanak esas basgançyga geçdik. Ilkä şol kalço amigurumi diýänim, amigurumi halkasyny almany öwrendik. İkincidenem biz tegelegin ediliş kanunyny berjaý etdik. Şol kanun ýanky öwretişmýälek etseňiz tegelekler dogry bolýar. Hiç ile gyşyk däl, göni tegelek bolup durýar. Şunnaky ýaly. Soňundan onu ulatmanam ördük idini şu 3 tane katary anha biz çeşkamyzyň burnuny etdik. Inni biz şunu şu açylýan ýere çenli örmeli. Şoň örmesiniň inni biz 3-nji öwrenmeli adymyz bar. Olam biz şu nime setirlenmeli ana şu gysga setir bilen gedekleşdirmeli bolýar. Ýagny aýlawsyz setirmeli. Seredin innik setirmeli biz bir aliyaz, bir halkany aýlawsyz sütünjüklenmez başlanýar. Inni biz bir hatarmyzy şuň bilen örýär. Ine gyzlar biz gysga sütün bilen eden hatarmyzy torup barýar. Şuňla soňkynan birikdiriji sütün bilen birikdirýär. Birikdiriji halka bilen. Şeý diýip birikdirdik. Innik hatarmyda biz uzun hatar bilen başlaýar. Geçirýär. Hemmedini şu uzun hatar bilen etmeli. Men diýjek bolýandym şu uzun bilen gysga hatar ikisini gezekleşdirip edenne biziň palatnamyz umuman biziň etýän işimiz gaty jam bolýar. Ol hiç ýyly füýne nok, dylqara nok, gaty jamlygyna da galýar. Şu 2 tanak sütüni gezekleşdirip hatar öýrenmesi şoň ýaly netijeni alýar. Inni bu basgançygymydan düşdükli şeýlermi? Mana şeý dip ikisini gezekleşdirip öýrýänimizi. Inni seredin ştaýda men gezekleşdirip başladym-da. Ine 1 hatar 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 hatar örüp durun men şu ýerde. Şol ikisini gezekleşdirip her haýtyndan 5 hatar örülüpdir-de. Onda şol düşnükli bolsa bara inni şonu gezekleşdirip özümüz öğrenin häzir. Onuň ştaýyp baramyzda duşşaýar. Ine gelin gaýdylar. Biz şu soňky hatarmyzy häzir ine şu ýörini başlamaly. Biz orta arasyndan şu jorabyň orta arasyndan biz şulary ýapyp aýyrmaly. Şonu görkezeýin. Gysga sütünlenmeli edip bolup. Inni uzun sütünlenmeli üçin halkalanmady allyk. Inni seredin şu halkan ştaýyn belläliň. Tak. Şunu belledikde şu ýerden 11 sana kalkany aýrýar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Maňa da ikinji gulup çagaş geydirýär. Özüňize aňsat bolar ýalyk diýen nime gulup bolmasa kiçirek temençe bolsa temençe bilen belleseňiz azajyk birinji hatarda tapawut eder ýaly.
aňtat özüňize aňtat bolar ýaly. Ne buna başladyk. 1 2 Ine gaýtlar biz soňky nukudyna geldik. Ine bu taýda biziň ýanky sanap goýan boşluğumuz galýa. Ine mundan bir anlyk ýzymize öwrilýär. Biz şu wagta çenli şeýle aýlanyp gidip otyrdyk. Ine mundan ýzymize öwrilýär. Ýzymize öwrilip tänem ine gysga tütünlenmede başlaýar. Hiç ile aýlap alman, ine gysga tütünlendirilýär. Inni biz şunu ahyrına çenli, häzir men bunu goýaýyn, bunu görkezýän. Biz ahyrına çenli şol uzynly sütün, gysgaly sütün şolary gezekleşdirip öýrýär. Menden haýny seredim. Şu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 hatar bolupdyr daşy. Inni biziň esasy bilmeliýän basgançaklarymyz. Ne kalsium amigurumi diýen halkamyz. Soňra bu nime tegelek öýrülüşini gördük. Ikinji nime basgançagymyz bilmeli zatymyz esasy zat. İkinci, soňra üçüncüýümüz ine şu ownuk sütünli bilen gysga ine ownuk sütünli bilen gysga süt gysga sütünli bilen uzyn sütünli nime uzyn aýlawly sütünlümizi iki sütünü gezekleşdirip öýrmämiz. Ine bärden nime bu üçüncü ine dördüncüýümüz ine aýyrdyk. Orta aradan 11 halkany iki gyrasyny belledip de ine öňliğini ýyzlyny edip öýrýär. Edil aýlap öýrem zokdy. Öňliğini ýyzlyny edip ýene-de ine özüňiz ölçärsiňiz öz aýaňyza ilkinjini özüňiz öýrüp görüň. Ýogsa da bir kiçirek çağaňyz bolsa öýrüň, her sapar ölçäp duruň. Haýsyny bolýar etseňiz şo nime dilýäne berde şunça hatar boldy. Indi men şunu görkezäjek, şunu iň soňuna ýapylyşyny ine biz şeýle öýrdük. Iň soňuna ine mene ikiä bölüp öýrüp inni ana birinjimiz ine mundanam birinjini alýar. Birinjini allypdy, çekip çykardyk. Ana boldy. Ýogsa danym başgarak emesek bolýar. No. Allypdy. Ne beýtdigem bolýar. Dikinlik etýärdi. Ne ikinci. Ne üçüncü halka. Ne berde de üçüncü halka. Azıcık ünsürak bolsam alsam bolýar. Ne ikidan dördüncü halka. Ine soňmuny üzüp de ýüpüni üzüp bärsinden çykaraýmaly iç ýüzünden. Şutaýna. İç ýüzünden çykaryp soň berki däýmeli. Ana boldy çeşkan. Ine şunky geçmeli zatlarymyza gaýtlar şulardan ibaret. Hoş sag bolun.